Gazlı ve düzgünsiz su içkilerinin yürek ağrısına, iç ağrısına, derçi yürek keseline sebep bolýanyny ählimiz bilýäris. Emma şonu da bu içkileri içýäris. Bolýa, durmuşumuz boýunça bulary hiç ýyl içmesek, ölýänçek içen ýeke zadymyz suw bolsa, bedenimizdäki täsir nähil bolardy? Meşhur gözlüçi Gareth Bale diňe suw içip bir aýlyk barlyk geçiripdir we netijesi gen galdyrjy we muýtlandyrjy bolupdyr. Barlaglaryň dowamyna şu netijeleri görüpdir. Semiz bolsaňyz, hiç ýyl berkizde bolmasaňyzam horlanyp başlarsyňyz. Ähli içen zatlaryňyzyň ýerine 9 diňe suw içseňiz, her gün 8 kilometr ulgan ýaly bolarsyňyz. Bu berkiz ýa-da dowamly maşk etmek ýaly güýç sarp etmen şol bir kileňizde galmaňyz üçin aňsat ýoldur. We metabolizmaňyz çatlanar. Günüň dowamyndaky energiýa derejeňiz we dynjalygyňyz artar. Ortaça biriniň her gün içmeli bolan suw miqdary 2 litrdir we irden öýden çykmakan yarım litr suw günüň dowamyndaky metabolizma çatlaňyzy ortaça 124 göterim artdyrýandyr. Şonuň bilen birlikde beýniňiziň hem her wagtkysynyň has gowy işler we suw beýniňiziň ýanygyjydyr. Adam beýnisiniň %80-niň suwdanlygyny bilýärdiňizmi? Günüň dowamynaky konsentrasiýaňyzy artdyryp, has netijeli pikirlenmeňizi we öňki ýagdaýyňyzdan has gowy energiýaly galmaňyzy üpçün eder. We suw bedeniňiziň kabul edişine göre işleňizi bastyryp, köp naharlanmaňyzyň öňüni alar. Köp wagtlar adam bedeni suwsuzlygy açlyk bilen garşdyrar. Eger birden bir zatlar iýmek isteseňiz, bu bedeniňiziň iýmitleriniň içindäki suwny sarp etmek sebäpli bolup biler. Ajygaňyzda suw içip görüň. Hakykatdan bir zatlar ýesiňiz gelmeýän bolsa, suw içeňizden soňra özüňiz dok duýarsyňyz. Suw öýjüklere kislorod taşýar, bedeniň gyzgynlygyny kadalaşdyrar, dawliniň galmasyny, iç ağrı keseli, içege keseli ýaly köp keselleriň tögüp gelçiligini petelitişi ýaly ýüregiňiz has gowy işler. Günde 5 stakan artyk içilen suw ýürek ağrı tögüp gelçigini %41 göterimine petelitýändir. Charles Magen 30 günläp günde 3 litr suw içip 90 günde bedeniň nähili ütkeşikligini görkezjegini her hepde öz suratyny düşürip barlady. Birinji hepdeniň soňuna deri reňkinde azajyk bolsa da açyklyk gördi. Üçünji hepde ýaňyklaryň has ütkeşikligini aýtdy. Bir aýlyk barlagyň soňuna bolsa, suwuň içki organlaryna has gowy ýaýrandygyny we has sagdyň duýanlygyny aýtsa da, o adamlaryna hiç ýyl täsir bolmadygyny we bu barlagy etmek isleýänlere sagatda 2 gezek tuvalete gitmäge taýýar bolmagy, owadanlaşmaga garaşmaly däldigini, suwuň sizi owadanlaşdyrjagy gurrunlar inanmaly däldigini aýtdy. Emma şonu da köp suw sarp etmeň bedeniňizdäki zäherli maddalar has çaltdyňar we bedeniňizdäki gara nokatlary, gözleriň aşagyna gara tegerlikleri azalyp biler we deriniň nemlendirip, ýumşadyp deri owadanlygyňyzdaky ütkeşikligi 90 günden has köp wagtlarda tapawutlandyryp boljak bir ýagdaýa getirip biler. Bolýa, durmuşuňyz boýunça hiç ýyl suw içmeseňiz, bedeniňizde näme bolar? Adam bedeniniň 165-ni döredýän suw, esasy çözücü bolan üçin iýmitleriň we gormonlaryň bedeniň içinde gezmegini üpçün edýär. Bedenimiziň her gün ortaça 1,5 litr suw daşyna çykar we beýleki 1,5 litr dem alynanyna bugarly howanyň çykmasyny we derlemegimizde ýeter. Suwsuzlygyň birinji bildirş aýratynlygy guran bir agyzdyr we suwsan agyzdan gara peşe we has ys geler. We ondan soňra adam seňselen ýaly we rahatsyz duýup başlar özüni. Beýin dokumasy gyskalar we azrak kiçeler. Bir ýa-da 2 gün hiç ýyl suw içmeseňiz, hiç bir ýere gidip bilmärsiňiz. Ýudurmaňyz kynlaşar. Suwsuz galan bir beden beýniň işleýişiniň bozulmagy netijesinde aklyndan adaşyp biler. We wagtyň geçmegi bilen gan deriňizi barıp bilmezligi üçin bedeniňiz çal gök reňke öwürler. We suw içmän 3 ýa-da 4 gün geçenden soňra içki organlaryňyz we beýniňiz öçer we iň soňuna ölersiňiz. Ýene bir zat, köp suw içmek hem öldürüp biler. İçýäniňiz her suwuň düzümindäki natri we kali ýaly elektroitler massalaryňyzyň we nerwleriň sağlanşykly işlemegini, gan basyşyňyzy we mikdaryny kadalaşdyrar. Bular bolmasa bedeni işläp bilmez. Emma bir gezekde 2 litr suw içmek ýaly gyska wagtda köp suw içmek beden suwunyň öýjüklere geçmegine we çişmegine sebäp bolar. Beýniň kellesinde çişýän trilyonlarca öýjügi saklamagy ýeri ýokdur. We bu kelle ağrısı baş aylanmak bilen başlap, koma, dem alyş etmezçiligine we soňrasyna bolsa ölüme sebäp bolar.
40 yaşındaki Jay Coolin berhiz tutyan Hans'ine her 4 litr su içmeyi ve 12 heptede 25 kilo horlanma vada beren berhiz programmasını tayarlap berdi. Hans'in bolsa bu 4 litr suyu bir gün içinde içmegine derek 2 saata yakın bir wagtda içer ve beyni fermenter netijesinde durmuşunun soňmaly. Ýadyňyzdan çykarmaň. Ähli zadın has köpü ziyanlydyr.